Üç günläp adamlar gürrüň edýärdi, Aýna sen nirden-de, sen nirden, sen nirden-de, sen nirden. Ikinji üç gün bar alty. Ikinji üç. Hiç kim sesini çykaranok diýýär. Bir koridoryň ugruna şeýdişip ýörler diýýär. Nirden geldi, bu nirden geldi. Soňky üç gün bar-a, koridoryň ugrunda adam ýok diýýär. Diňe. On mundan aş-da. Şoň üçin Atamyrat biziň dostumyz. Atamyrat biziň dostumyz. Bir döwürler şeýle dostlaşdyk, şu adam habarlaşýar. Jany sag bolsun, özem suwdan bejerýär. Redki bu. Hem her kim suwdan bejerip bilenok. Çuda galadan diýip bir zat bardy, Pol Breýiň. Ana şoň kitabynam beripdi maňa ýadygär. Mende öz eli bilen ýazan nemesem bar. Şoň üçin janyň sag bolsun Atamyrat jan. Ömrüň uzak bolsun dostum. Sen köp adamy ruhlandyrdyň, köp adamyň durmuşyny üýtgetdiň gowy tarapa. Şonuň üçin Allajan janyň sag bolsun. Sen şu derejä nädip ýeteniňem bilýän. Şuň başlangyjynam bilýän men. Hemmesini maňa gürrüň berdiň. Özem tolgunyp gürrüň berdiň. Hemmesinem bilýän. Sebäbi biz ýürekdeş dostum Atamyrat jan. Janyň sag bolsun. Bu gün seň ogluňa duşdum bärde tüweleme. Telekeçi eken. Kolbasa önümlerini öndürýärdi. Begendim bir hili. Ýyldyz kolbasa et önümlerini. Şonuň üçin begendim. Edil özüň ýaly tüweleme perzendiň bar eken geljekde näme. Senem halkymyza, ilimize, günümize gulluk edýäň. Ogluňam şon ýaly eken. Janyň sag bolsun. Elmydama görjegiň gowy bolsun dostum. Diňe toýda görşeliň. Janyň sag bolsun Atamyrat jan.